Bäşinji jelese talagyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, geçenki jelesede söz berşim ýalak gürrüň şi talagyň gürrüňi we şi üç talak bolanda Hanefi mezhep boýunça gürrüň ýok. Çe juda juda beren bolsun, çe üç talagy bir gurdan aýdan bolsun, oňa Küllen owalky adamsyna haram bolýar diýip aýtdyk. Emma gynansak-da, türkmen sähra il arasynda belli sanly çyn wehhabi ulamalar bar, ýalandan özüni henefi kökedip, jymmasynda, jamaatynda henefi mezhepden ymam adamdan gürrüň beren kişi bolup, gynansak-da bir adam gelip aýalyny üç talak berende, üçüsinde bir gurdan talak berende, ondan soran kişi bolup, sen näpon talak berdiň, onda üçüsini bir gurdan talak berdim, Onda sen aýalyň saňa talak bolmapdyr. Üç talagy pygamber wagtynda bir hesap edilýärmişdik. Muňa delil Kurandanma, muňa delil pygamberdanma, muňa delil sahabydanma diýip şu suratynda millete Allah kesip beren adamlar bar. We allamaklyk näme forma allamak? Tarafa zynatdyr kesip berler ýani. Aýal iki üç talak bermeklik bilen dört mezhepde Oňa talak bolupdyr. Ony ýalandan üç talagyny bir gora beren bolsa, bir talak bolýar diýip hesap edip ýalandan öz jübsünden fetwa berip, Nauzubilla min Hudaý Tagala şeý diýýär, Pygamber şeý diýýär diýip-de, şu suratynda millete zyna etdirip gezip bereli bar Hudaý saklasyn. Kim ola? Belli sanly adamlar olar. Men at tutmadan-da çekiljek ýa ki. Emma ola ýüze çykanaklar. Eteçikden işleýärler. Şu ýüze çykanaklar kän şolary kän manahym bir ýüze çykaryp aýdyp boranak dogrusy. Ýolumyzdan aýtýan gürrüň bar-da, marja bolar ördek geçer diýipdir. Biz-de göz eşpetis. Haçan bular şeý özi ýüze çykarar? Belki Allah ryswa etýär adamy. Allah Taala adam ryswa etýändir. Adamzadyň başyna bir kynçylyk gelse, ýa beladyr, ýa imtihandyr. Belalyk biziň bolup berşimizden bolýar musulman doganlar. Otam gynansak-da şula Mantagy türkmen sährada şu porun fetwa berip millete zyna etdirip gezip ýörler. Delil nirde delil ýok olarda. Öz ýanyndan özlerinden delil okaýarlar. Oň jawan ogly bize deň urýarlar. Ahun aga sen şuň hakyna näme diýersiň? Hop biz Hanefi mezhebiň fetwasyny aýtýar. Ony falan ahuna deň urdum. Falan ahuna deň urdum. Ony üç talak beren bolsaň, ha sen bir talak bolýar diýip aýtýar. Şeýlemi hawa? Onda men oňa diýýän, sen şu ahun agadan tagaza et, isle, ki sen şu aýtýanlaryňy Hanefi mezhepden ýazyp ber diýip aýtýan oňa. Ebet ýazyp başarma musulman dogan. Dykgat et musulman dogan öňede. Haka ýetjek bolsaň, çyn haka ýetjek bolsaň, fakat şu üç talagyň hakyndaky gürrüň däl. Mowludhany bolsun, aý gyrky ýüz ýyly bolsun, saýmanyň gürrüň bolsun, sofraň başyna elini galdyryp doga etmeli bolsun, jynazadan soň doga etmelimi etmelidäliniň hakyna haýsy bir zat. Gabryň başyna ikiden agaç dikmelimi ýa tikmeli dälmi? Şoňa meňzeş gabrystanda köke iýne bilen paýlamaly paýlamaly dälmi? Gabrystanda pul paýlamalymy ýa paýlamaly dälmi? Zenanlara gürrüň bermeli bolanlarynda ara perde goýmalymy ýa goýmaly dälmi? Zenanyň ýüzi örtügli bolmalymy ýa bolmaly dälmi? Haýsy bir gürrüň bolsun musulman dogan? Mezhepden soraň. Hä, mezhepden soraň. Hanefi mezhepden aga maňa ýazyp berdi. Towjihe gerek gaza her kim towjih etýär musulman dogan. Muň ilerkisi ýok, gaýrakysy ýok. Her kim öz ýanyndan özi Kurandan, hadysdan towjih etýärler. Şular-da öz ýanyndan özlerinden, hadysdan, Kurandan özleri towjih edip, Hezreti Omar razyýallahu anhu nauzubilla näme diýip aýtýarlar diýýär. Hezreti Omaryň bu syýasatdan beren fetwasy diýip aýtýar diýýär. Pygamberiň wagtynda üç talak bir hesap edilýärmişdik, bir hesap edilýärmişdik diýip, şu bir nauzubilla pygamber ýalan baglamalar başlan. Onsoň şondan siz jawap musulman doganlarym, Haka ýetjek bolsaňyz haýsy bir meselede doga ediň ýa Allamy hidaýat et diýip, ikilenjende mezhepden soraň, hemme zat ýüze çykar musulman dogan. Şijimiz gün düwelle barada biz alyp barýan ýolumyz hak diýip, şuň başam barmagyny gaňryň, mezhepden ýazyp ber maňa diý. Gör içinden näme çykýar, öz mezhebi çykýarmy ýa hanefi mezhebi çykýar. Şu mesele hakynda musulman doganlar men beter gürrüň uzaltmaýyn. Şular millete Allah kesip ýerler. Allah kesip ýerler. Üç talak bolan bir talak bolýar, millete Allah kesip ýerler. Kurandan delil bar. 229-njy aýat bar-da oky. Sure Bakaradan. Allah Taala näme diýýär? Et-talaku marratan diýýär. Talak rej'i, ýagny talagy ikiden talak berip duruň Hudaý saklasyn, aýalyň öwürläp aljak bolsaň başarýaň, marratan Allah iki talak diýýär. Iki talagy bir beren bolsun, iki talagy juda-juda beren bolsun, iki talak bolsa öwürläp ýamaşlardan öz adamsy bilen ýa şu adamsy zenansyz ýaşajak bolsa başarýar diýýär Hudaý Taala. Emma 230-njy aýatda Hudaý Taala näme diýipdir? 230-njy aýat Sure Bakara barda oky. Fe-in tallakaha fela tahillu lehu min ba'du hatta tenkiha zewjen gaýrah diýýär. Näme diýdigi? Fe-in tallakaha, eger ýene talak bererse. Indi üçlenji talak boldy andi. Fela tahillu lehu, şu öz adamsyna halal bolmaýar şu zenana, hatta tenkiha zewjen gaýra, ta ki şu zenana başga biri özüni çatmasa, Başga bir düzgün bar, şondan durmuşa çykmasa, awwalky adamsyna halal bolmaýar diýýär. Kim aýtýar ine kem? 229-njy aýat, 230-njy aýat, Hudaý tebarek we teala sarahatan Kuranda aýdyp goýupdyr. We mufessirin ehli sünnet. Ejma ehli sünnet bar. Käsi mesele ejmai bolýar, bilýäňmi? Dört mezhep bir çukur tüýküren ýerleri bar. Şu-da şoň biri. Dört mezhep şu iki däne aýaty Kuranyň üsti bilen hökm edipdirler. Käwagt diýip bir adam gelip aýalyny üç talak edenden soňram hetmin marahym näme etmeli bilýäňmi? Başga bir durmuşa çykmaly, başga birine çatylmaly, ta owalky adamsy näme? Halal boljak bolsa ýani. Bolsam bi Hezreti Omaryň syýasadan beren fetwasy däl. Bu Kuranda gelen gürrüň. Ondan soňram-da bolýar. Men delil okyp bereýin. Fakat çatylmak-da däl. Düşünip bilýärmi? Fakat baryp hamana nika etmek-de däl, belki ýatyp turmak hem gerek. Belki şerigat, şerigat işi, men utanmajak aýdaýyn-da, şerigat işi hetmin bolmaklyk gerek, çyndan hem bolmaklyk gerek ýaly. Ine alekem, Sahih Buharyda hadys gelýär. Sahih Muslimde hadys gelýär. Näme diýýär? Hazreti Aişe radiyallahu anha rowaýat, Enne rajulan tallaka imratehu thalathan. Bir adam öz zenanasyny diýýär, üç talak beripdir diýýär. Fetezewwejet. O zenany o zaman olar bilýärlemişik-de, alymlary barmyşdyk. Üç talak bolandan soňra owalky adamdan halal bolmaýanyny bilýärlemişdik. Fetezewwejet, o zenany gidip başga birine durmuşa çykypdyr. Otam, fetullika, o ýene talak berildi. Owal ikinji adam bilen oňuşmany, ýene talak beripdir. Fesuilen nebiýu sallallahu aleýhi we sellem, etahillu lil awwal, ýa Resulallah, falanyň aýaly üç talak boldy. Durmuşa-da çykdy. Hawa. Ýamaşjadan o-da talak berdi. Indi ýamaşa owalky adamdan halal bolýarmy diýende Pygamber näme diýýär? Lä diýipdir. Ýok, halal bolmaýar. Ondan soň durmuşa çykdy. Ýa bolmasa talak berdi. Onda hatda ýeduka usaýlataha kema dakal awwal diýdi. Eýni awwalky adamsy bilen ýatyp turşy ýalak ýatyp turmaly diýipdir Pygamber aleyhisselam. Sirfen nika etmek bilen bolmaýar musulman dogan. Ýalandan bir 10, 11 ýaşyndaky oglana çatan kişi bolýandyrlar. He? Ýa şoňa meňzeş bar hem ýalandan bir nika eden kişi bolýandyrlar. O bilen hem bolmaýar musulman dogan. Belki çyndan şol şerigat boýunça şol iş näme musulman dogan bolmaklyk gerek ýani. O bir hadise gelýär. Hazreti Aişe radıyallahu anhadan soralypdyr. Sahih Muslim'in hadisi. Anir anir rejuli yetezevvecel mer'ete bir adam bar diýe, bir zenanan diýe, jübtliýe özüne diýe. Osam feyutallika thalathan. Üç tarapda talak berýär soram diýe. Fakalet Hazreti Aişeden soralypdyr da. Ya Hazreti Aişe diýipdirler. Bir adam bar diýipdirler. Bir zenany nikah etdi, soň üç talak berdi. Şuň hakynda näme diýýäň? Hazreti Aişe özüne fetwa bermäpdir. Pygamberyň aýdan kepini aýtýar. Näme diýýär? Kal, fekalet, kale Resulullahi sallallahu aleýhi we sellem, Pygamber aýtdy diýýär, Hazreti Aişe diýýär, özüne fetwa bermeýär, Pygamber aýdan kefini aýtýar, näme diýýär? La tahillu lil awwal. Awwal kadasyna halal boljak o diýipdir, hetmen ikilenji bilen ýatyp durmaly, ýogsam bolmaýar diýipdir musulman dogan. Bu üçlenji hadysda gelýär şta diýen eken. Bu-da sarahatan Mahmud bin Lebit diýen sahaba Pygamber Hudaýyň ýanynda sarahatan aýalyny üç talak berdi diýýär. Bir gurdan üç talak beripdir-de. Juda gäne däl, bir gurdan üç talak beripdir. Pygamber Hudaýam şoňa näme? Şu talagy ýörtdi diýýär şu tada. Üç talagy bir gurdan bermeklik bid'at, günäkärçilik, haram zat. Emma Pygamber göwnüne şu haram bola-bola ýene şu hökmüni näme etdi Pygamber Hudaýam? Ýördüpdir musulman dogan. O soň hadysdy. Muňa hakynda hadyslar kän, ilerki öde. Şu kitap bolýan-a, Tahkyky Piramune, Talagy Segane biziň ussatlarymyz, Hanefi mezhep ussatlarymyz, çyn Hanefi mezhebi pugta ussatlaryň ýazan zatlary şu musulman dogan. Hazreti Ibn Omar radiyallahu anhuma, Hazreti Omaryň ogly, aýalyny talak berdi diýýär haýz wagtynda. Haýzda talak bermek bir halap sünnet. Oňam Hazreti Omar üstünden pygambere habar berýär, şeýle şeýle ýa Resulallah, meň oglum aýalyny talak berdi. Şeýlemi oňa çagyrýarlar, Pygamber sallallahu oňa diýdi diýýär, öwrül öz aýalyňa diýdi diýýär. Ýamaşan rujuk et diýdi diýýär-de. Hom sen diýdi, eden işiň ýalňyş diýdi diýýär. Halap sünnet diýdi diýýär. Sen näme diýdi diýdi, şu suratynda haý wagtynda talak berýäň. Talak bermeli bolsaň, tohurda pak pakisinde arassa wagtynda sen talak bermeli diýip aýtdy diýýär. Ondan soňram şu gürrüň arasynda Fekultu ýa Resulallah diýýär. Ýaňky Hazreti Omaryň ogly radiyallahu anhuma, Hazreti Abdullah soraýar, ýa Resulallah diýdim diýýär. Eferaýte lew enni talakta talaktu thalathan. Ýa Resulallah, maňa jogap ber diýipdir. Şuň hakynda näme diýýäň? Eger men aýalym üç talak beren bolsam, kâne yahillu li en uraji'aha? Men şoňa ýamaşjadan rujuk edip başararmy? Bu taýda bir talak beripdir-da. Rujuk eda diýipdir. Ýa Resulullah diýipdir. Lew enni tallaktuha thalathan. Eger üç talak beren bolsam, bir guradan, kâne yahillu li en uraji'aha? Meňe halal bolarmy? Ki şoňa ýamaşjadan marahym men marahym näme etmeklige? Şoňa çatylmaklyga, rujuk etmeklige. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem, la kâne tebinu minke we tekunu ma'siye diýipdi. Sen küllen aýalyndan juda bolýaň, oňa rujuk edip başarmaýaň, we tekunu ma'siye. Çünki üç talagyň bir talak, üç talagy bir oradan berdiň, bu bir halap sünnet bidgat bolanlygy derekli, munyň-da bir günäkärçilik, ýöne saňa aýalyň halal bolmaýar diýipdi musulman doganlar. Otam şu taýdan Şuňa meňzeş ahungolar bar biziň aramyzda. Şulaň şu aýtýan keplerine aldanmaň musulman doganlar. Geçenki size aýtdym-a, o wehhabişynasdanka-da aldanmaň, ki ýalandan bara hem üç däne haýyr geçipdir ýa geçmäpdir. Üç aý geçende bolsa şu etýän işiniň başynda lanatlar bar. Oňa-da aldanyp ýalandan barahym öz aýalyňy özüň halal etjek bolup başagaý bolup ýörme. We şu suratynda munýalak wehhäbileň-de ýalandan üç talagy bir gurdan beren bolsaň, üçi bir hesap edilýär diýip dogry Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň belki Allah tebarek we taalaň Kurandaky aýdan gürrüňiniň we Pygamber Hudaýa mubarek muhterem mubarek Inim ahadyslarynyň tersine we belki dört mezhebiň tersine aýal falan ahun aýdan bilen saňa musulman dogan halal bolmaýar. Bu bäş gül dünýä geçer gider musulman dogan. Iki zada gytçylyk düşmäpdir diýip, bir duz, bir de aýal diýýär. Iki zada gytçylyk düşenak. Çäre näme? Ýalňyşypdyrsyň, bir iş edipdirsiň musulman dogan, şonuň ýerine yzyna durmaklyk gerek. Ýani, o zaman şu taýdan ne olara allanyň, ne bulara allanyň. Orta miýana ýol maňa saňa Hanefi mezhep musulman dogan. Mezhep boýunça inşallah gitsek, dünýä ahyretimiz abat bolar. Onuň şu ady bir sorag sorulýar indi. Ahun aga diýýär, näce bolýar diýýär, näce din bu diýýär, näce yslam bu diýýär. Bir adam aýalyna üç tarap talak, talak, talak diýipdir diýýär. O şu bilen gepde oglanjyk ýetim galjak diýýär. Ha. Külün zindigi çaşmalmyşyňa diýýär da. Ne ne form bolýar diýip sorýar. Jawab oňa sorasy gelýär. Bäzen etiraz edip aýtýarlar. Bu näce din diýýärler. Musulman dogan göze her zadyň hakykatyny bilmeseň, adam bilmeýän zadyna barasyn duşman da. Sen bileň ak şi üç talakda zenanaň külen juda etmeli diýlipdir. Şuny zenanlara rehm edip edipdirler musulman dogan. Ki inşallah Allah taala nesip etse men indiki aýdyp bereýin. Ki şi edilen iş zenanlara rehm edip edilen zat. Ha, eger üçde sen töketmejek bolsaň, onda sen dörtde de töketmerdiň da. Bäşde sen näme töketjek ony? A bir kep on tarap aýdypdyr da, hi? On tarap aýdypdyr. Şu on bilen oglan şo ýetim galmalymy? Eger şuňa gezek galsa bar ahim, onda bar ahim gürrüň ýygnap bolmar ahim musulman dogan. Indiki jete Allahdan nesip etse, men başardym şu gürrüňi açyklap aýdyp bereýin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.